Assalamu alaykum. Dysgaça podcastlarynyň dinleýijileri. Bizim bu gezeki mehmanymyz telekeçi Döwran Abdurrasulov. Döwran Abdurrasulov fotoçulukdan, foto studio kiçi telekeçiliginden 7 doğun harit nişanyna çelli uly iri önümçülük karhanasyny esasandyran adam. Onuň alyp baran işler bardy. Gün özünden meni soraýar berýin. Döwrana suratçylykdan iri önümçülüge, iri telekeçilige näp geçdiniz? Geçen ýoluňyz. Wa alaykum assalam gowmy adaýlaňyz. Özüm arada aýtsam suratçylyk men işimi başlan ilkinji çöregim gazanyp başlan kärim suratçylyk hakykatdan suratçylyk sanat işi egerde suratçylyk işini hakykatdan hem gowy ýerine ýetirýän bolsalar suratçylyk sanat işidir. Sanat işini etmeklik üçin hem hiç bilgisizlik dälinim hakykatdan hem kellet güýçli işleýän adam bolmaly. Düşürjek suratyny öňünden görüp şekillendirip biljek adam bolmaly. Şu wagtky suratçylar, foto suratçylar öňki kartina surat çekýän adamlar ýalyp, o kartina surat çekmek üçin hem näme çekçegiňi öňünden görmeseň doly resmi çykaryp bolmaýar. Şo sebäpden suratkeşler hakykatdan hem gowy suratçy bolsa kellet işleýän adamlardyr. Birinjiden şonu bilsinler ýaşlamyk. Ondan esasan bilemek şu konserti dinleyenler studentler olsa da şöyle okup veren yaşlar olsa men esas öz durmuş tecrübemden geçen zat daşary ýurtda bizem Türkiýede okuduk, okan döwrümizde öýümizde maşgalarymyza agram salmaly işine ýük bolmasyn, öz günümizde özümiz görellänim bir zatlar işlärlip aslında şu kärlere şu taýlarda başladyk. İň ansat pul gazanyp bolma ýollaryndan biri suratçylykdy. İň ansat diýip bu surat fotograf boljak bolsam, hökmen fotoaparatym bolmalymy? Fotoaparat hemme zat çözýärmi? Ya birinji kelläň bolmaly. Ondan soň anamyň bolmaly. Ondan soň hökmen suratçylykda da bir zadyň içine girip öwrenmeli. Şo egerde diýmek men okuýum bar eken, şo tarapy ýykdym bar ekeni Gönü yamançak alıp çıkıp bildim. Höwes edýän işimi pul gazanmak üçin ullanyp bildim. 2000-nji ýyllarda neme wagtda? Diýeli Aşgabatdaky imaratlar bar. Garaşlyk binasy, bir tarap binasy Altınasır Suudi Amerika. Şoň öňüne dik durup surata düşmek pozalary bardy öň. Wa. Soň ütgäk şolar bir hili şonu diýerler Neme Döwran fotograf ütgetdi, şo bir täzelik getirdi diýerler fotografiýa, suratçylyk sunatyna. Bilemek diýerler, men özüm etmedi, öwünüp biljeklerlerim. Döwür geçdikçe hemme sanatda da ötüşlik bolýar adamlar diýär. Şo döwürlerde hakykatdan hem täze bir imarat açylsa, şol imaratyň öňünde gönü Smirna diýerler, Smirna durup ýa-da ogly bilen ýa ejeti bilen ýa söýgül bilen durup surata düşmeklik kasaýa diýerler. Yani günümizde görýänsiňiz adamlar innan ýa surata düşýänler. Emosiýa goşýarlar. İçine surat diýmek ışık diýmek. Foto diýmek, ışık diýmek. Latin dilinde ışıgy dogry şol momendiň ışıgyny şekle geçirmek diýmek foto diýmek. Latin dilinde şol momendiň ışıgyny nähilek ýagdaýda iň owadan iň gowy şekilde geçirip bilen suratçyň alada bolmaly. Garşyňdaky surata düşýän adamynyň nämen gözmediňi adamdan kemçilik görnýär. Entägem. Sebäbi men şol adamy şekilde geçiremde şol kemçiligini öňünden görüp şol kemçilik bildirtmede düşünmer bolýar. Bu fotografçylyk, suratçylyk siziň häzirki telekeçiligiňizde de belirmeşörde näilden önüme baha bereňizde ýa-da aýdyňyzda bir täsiri boldymy? Azanan tejribe. Ullukan täsiri boldy. Sebäbi esas men Antalya'da köp işledim we seýahatçylyk zowlady Antalya şeýle. Antalya seýahatçylyk zowlagy ýöne şo taýda otellerde köp işledim. Night manager boldum, reception, front office manager boldum. Ondan otelçilik öwrenmekligiň gapdalyna da seýahatçylyk bölümi bardy. Git bolup işledim, turistler gezdirýärdik, düşünürýärdik. Onuň üçin turizm sektoryna işlemek demek bir näçe dil gowy bilmek demek.
Siz onu bir näçe dilen bilýäňiz onu. Hudaýa şükür İngilizce, Niýemçe, Türkçe, Orusça. Ünse berýän özü her wagt bir değişmeler ýa-ni İngilizçede değişýän wagt o bilmeýän dillerinde ütköş değişmeler aýdýan bir garaşylmadyk ýa neme hemije görüp gören telekeçilerinden bir ütköşük profiliňiz bar sizin. Aýa men beýip öňüne biljekde oly. Ýani Antalyanyň getiren mümkinçiliklerini doly amala aşyrdyk we peýdalandyk. Näçe fotostudio açypdyňyz siz şu döwürler? Ya ilkinciden men üniversitede oturup gelenimde okuw oturup gelenimde. Näçe ýyldy? 2004-nji ýylda geldim, taňandan gulluga gittim. Gulluk borcumy ýerine ýetirip, ikinji şahat ýerli biraz ýerrak geldim gullukdan. Ondan soň Türkmenistanyň feodal merkezleriniň birine suratçylyk diýip bir çumçagaş arenda aldım. Göni studiodan başladyňyz. Men şeýle freelance ýaly ýekelikde çürük gezdiňiz, men tek neme açmakaňyz, studio açmakaňyz. Ýok, freelance etmek gerek däl, sebäbi tejribem aňyraş bilen ýeterlikdi. Türkmenistanda surat sektory oňýalak o derece ötenler ýanky diýişim ýalak. O taýda Smirna durup ne olatdy. Ondan birazcık tapawutly şekilde hemme de plyonkada düşürilýärdi o. Sıfıraboya geçen adamlardan. Diňe bir adam ataşağı diýip bir sıfıraboya geçen adam hadi onu başga da berde sıfıraboy bilýän ýokdy. Ondan kyn bolupmy täzelige geçmek, täze tehnologiýa? Täze tehnologiýa men ondan bilýärdim. Men üçin kynçylygy ýokdy. Ýöne o tehnologiýanyň berýän üstünlüğü vardı, privilegiyeti vardı. Surata düşen adam, surata düşenlüğünü ertesi dünya sonkuvan görmelerli, göni düşüren adına görket bilýärdir. Şu fotograflaryň öz arasyndaky ýarşlar şo doýtýan. Ol ýadmaça da 20-dan çykaryp berýän näme bar eken zatly bir degen ýatdy. Şol adamyny näme adama gowy emosiýa berip bilsen, adama surat satmagyň bir ýoly bar. Surata düşürip oturýan surata satmak diýip bir düşünje bar. Surata düşüp oturýan ol begenip görüp şatlanyp oturan bolsa, o surat ende eýanten satdym diýmek. Entek nemetmek sen düşürip oturýan satdyň, hatta ona satanyny töwerek taşyndakylaryň görýärdiňim şu taýda bir gowja ütgeşiklik edilýär, menem düşäýsem diýip höwet etdirip düşürip bilýärmiň diýmekden hakyky suratçy. Inni foto biznesden soň telekeçiliğe bu ulu karhana önümçülüğü. Sizi iteren güç näme boldy? Näme sebäp boldy? Ya hormatly prezidentimiň täze telekeçilere, täze mümkinçilikler, önümçülük uğurlaryny ösdürmek boýunça görkeden ýollary, döreden mümkinçilikleri göni bilen telekeçi hökmünde şolardan gelecekde ullukan netije bolar diýip gön peýdalanmagyň uğruna çykdyk. Hormatly prezidentimiz yer berdi. Nerden aldınız yer? Bir tane onun arka tarafına yurtta zoolog mu yani senat çünkü? O senat zoologu var. Şu senat zoologundan 3 hektar yer bölünüp berildi. Şu yeri grup başladık, vurduk daha şükür. Ondan hayfı uğurdan yöremekliği pikir ettik. Entek almakak, yer alıp otirkak, hayfı uğurdan yöremekliği pikir ettik. Ondan sonra Türkmenistan'ın geleceği olacak ve Türkmenistan'da bu neşeli hiç kimin etmediği bir zat edeyinleyip makul bildim. Ekoloji taraftan arasında adamların sağlığına hiç ziyan vermeyen kağıt kapları yasap halkımıza hödürleyinleyip şol yol sayladım. Sebebi kağıt kapları bu neşeli dünyanın devlet standartlarına yeketek iýmite bolýan diýip hasaplanýan tasdiklanan gaplardan öden tebigatdan ýasalýar diýenler ağaçyň sellulozalaryndan ağaçyň sellulozasyndan ýasalýar we ullanyp dıňylandan soň eger dıňylaýan dıňylandan soň döküne urilýar. Sebebi düzümi ağaçyň düzümi. Bu harit nişanınız 7 doğun. Ne için 7 doğun yani ad sayla var? 7 doğun adı sayla almak
gatı geň wagtda bir ödümü 7 dogan. Siz iň kiçiler mi, iň ullarmy? Men Nur Muhammed Abdurrasulov'un iň ulagly. 7-iň iň birinji bolýan. Size onu uly oğul hukmunda maşgalada bir yol açmak haýy düşüpdir da telekeçilikde. Ha, student talip wagtymyzdan başlap aslında şu talipler aýtşaklardy. Talip wagtyny hökmen bir ýerlerde işläň, kyn görmäň, agyr görmäň, işläp pul gazanmaklygyňyz, gowy pul gazanyp bilýäňiz. Gazanyp bilmeseňizden tejribe gazanýaňyz, işlemäge öwrenýäňiz. Köp talipler görýän şu wagt maňa işe girmäge gelýän. Niýe okudum? Харьковda okudum. Дайте тогда по-русски поговорим. Закончили какой вуз, где учился, профессия у вас какая, есть ли опыт в работе diýen bolin, orçça bilen aga. Da. Bir däl, iki däl. Ençemesi. Egerde Ukrainada ortiýetde bilen haýsy döwletde okat beren oğullar gyýlar bar bolsa, sizden gaty haýyş, gaty şumur haýyş Dedim yüreğimiz yara bolýa. Gynanýa, sizi eneňe saňyz berden uğradyna, oglum gyýdym bilim alyp geler, ullukan adam bolar, halkyna watanyna peýdaly adam bolar. Gelip özüni özü dolar, öýlenir, durmuşa çykar, maşgala gurar, maşgalasyny özü ýöreder. Biz garasak bize kömek eder diýip öz agyzlaryndan kesip size bir zatlar uğratjak bolýa, pasyl uğratjak bolýa, pul uğratjak bolýa. Onça alada kösenje girip görenlerini unutmaň, bilin. Şo zatlar gözeňizde tutun diýenim. Şu wagt birinizden öýüňizde mätäç bolmajak bolup başarsaňyz, işläp pul gazanyp eneňiz ataňyza iyi berin. Gazanyp iyi berip bilmeseňiz öz günüňizi özüňiz hökmän dolan. Onu edip bilmeseňizden näkile düşünje bolup bilýär, opşitden çykman, dil öwrenmän, gidip türkmençe bilip türkmençe bilen ýygyna gelip bolarmy? Başga bir döwlete gidip sen o döwletiň dilini bilmeseň, size näme bolýar? O türkmençe öwretdimi diýen tapaklanmadyr. Gaty gynançly ýagdaý şu, egerde haýsy talip, haýsy döwletden hem eşitýär bolsa, gaýrat edin. Okumaga gitdiňizmi özüňizi, beýniňizi ösdürip, her bir sekundyňyzy özüňizi ösdürmek üçin ullanyň. Özüňizi ýetişdirmek üçin sebäbi iň uly hazyna özüňize goýulan hazynadyr. Jugyňyzdäki puluňyzam däl. Şo wagt 2 mont gazanyp 15 minutdan soň ýok eden puluňyz däl. Özüňize ýatyrylan bilim siziň hazynaňyzdyr. Şo hazynaňyz bilen gelin, gideniňiz onça ömrüňizden 4-5 ýyl ýitireniňiz biderek bolmalydyr, isrip etmelärsiňiz. Oğullarla kart oynap ýatjak bolsaňyz, bäzide ýatyp bilýäňiz, şundan şota giden bolsaňyz, ýa-da Türkmenistanyň içinde de haýsy welaýetden hem başga welaýete okumaga gelen bolsaňyz, hökmäni ýagdaýda gaýrat edin. Biderek zatlara wagtyňyzy harjamaň, öz hazynaňyzy köpeltmek bilen bolun. Döwrana damardan urduňyz da şeýle näme diýen bir wow bol meseleler bir ýerde ýaşlyk edilýär. Men özüm öz durmuşymda keni ýaşlyk etdim da bir ma öz maýdylan bolup duýup durma. Indi ýaşlygyň tema açdyk. Döwrana birda sorajak. Noldan galmak temasy. Mümkinmi diýäňiz? Indi diýerler da ay ýetdogynyň ýesmi ay aty baba mirasy bardyr. Şoňa alymy hökman ýa noldan galp bolýarmy? Noldan hemişe galp bolýar. Bolýan eken men özümde mysal hökmünde gördüm. Siz noldan galanyňyz? Noldan dünýäde mysal köp, noldan galan adam köp. Sebäbi noldan galan adam diýmek kynçylyk gören adam diýmek. Kynçylyk gören adam diýmek zadyň gadryny, durmuşyň gadryny, puluň gadryny, sevgiň gadryny, adamçylygyň gadryny, şu zatlaryň hemmesiniň gadryny bilýän adam diýmek. Adam noldan ýetişdirmek aňsat, ýöne bollugyň içinde ýetişdirmek kyn. Sebäbi bollugyň içinde ýetişen çaga, ýetişen ýaşlar hemme zat taýar öz-özünden bitýän kalyp pikir edýär. Pikir edýänler üçin bir zat etmelidir öýdüp şo mätäçlik duýanak. Şo mätäçlik duýmasa-da hiç bir motivasiýa soranak, bir zat etmek gerek ki hemme zat öz gelip dur diýen düşünje bilen gidýär. Şoň üçin kynçylykda noldan ýetişdirilen çağanyň motivasiýasy we durmuşda berkligi
köpetse berk bolya, durmuşda bolluğun içinde geçen çağany şoň ýaly mert edip ýetirjek bolsaň kıyın bolya, şoňa kıyınçylyklar ýaşatmaly bolya, şo kıyınçylygy görmeli bolya, ýa-da özge illere gidip, daşa ýurtlara gidip öz günni öz görmekli üçin şoňa okuwa da gidip kıyınçylygy görüp şeýdip adam bişýär. Ve mümkin men misalymda näýlik boldy bilen talip bolup gitdik, günümüzi görmek üçin işledik. Goşmaça günümüzi görmek üçin, goşmaça işläp tejribe gazanmak üçin işledik we tejribe hatta bir zawoda bardym men. Türkmenistanda jaýlarda mermer köp ullanylır diýip 97-nji ýyllar men eşitdim däni. 96-97-de o. Okan şäherini Balıkesir, o taýda mermer şäheri, köp zat mermer işleriniň merkezi. Ondan diýmek öňünden gamyny ýeňşileýsin diýip mermer işini edýän zawoddan birini gözläp tapdym. Direktorynyň ýanyna haýyş edip girdim. Salamu alaykum we alaykum assalam. Men Türkmenistanyň birinji kurs talip diýdim. Men diýdim, sizde mut işlemäge geldim diýdim. Be. Olam gülli, adama mut işlerme o zat diýip gülli däni. Men şu iş öwrenjek bolsam, men iş alýsam almaýan ken diýdim. Öwrenjek bolsam işlemeli, şoň üçin men mut iş alýsam almaň mümkin diýip mut işlemäge geldim diýip şeýdip ýanky şu taýynyňa ýetiren tanışdyk. Ondan hakykatdan hem işledim. Be. Mut mu? Mut işledim, nahar berdiler ýöne. Dokkarny işlepsiň. Ay işledim diýip näme? Okudan soň, okuda tapakadan soň gidýärdim. Mermer işim agyr iş. Ullokan mermer listleri gelýär, listleri şlifovka edilýär, ýüzi ýalpylýar, razmerlere görä kesilýär, zakarlara görä, näme zakarlara görä, çyzgylara görä kesimler edilýär. Esasy Türkiýe döwletine näme koknýamy aşkanlardaky mebilin üstüne koyulýan mermerden gatyrak granitla oýulýar, silistoni, käwr Gresiýadan, Ispaniýadan gelen o zatda daşlar bardy. O daşlaryň öz antibakterialny üstünde bakteri duranak esasy medisina merkezlerine köp şo daşlar ullanýardy laboratoriýa zatlar üçin. Ondan mermer bir gaty diýip hasap edip ýörse, şo taýda öwrenen zatlarda mermer o derejede gaty däl ekeni, mermerin ýokarynda limon sıksaň ya limonu goýsaň şo limonun suwy aşaňdan damýan ekeni, ýüzüne ýyg goýýan ekeni, ýag siňýän ekeni, hiç gödöňe getirip bilmejek zat. Yani granitde beýle zat bolanak. Dosularynyň syklygy tapawutly bolýan ekeni. Siz onu ilkinji senagat bilen onu önümçülüge bärdak başlamakaňyz, öňüne hem tejribeňiz bar da siz bir senagat deskasyny işläp gördüňiz da. Senagat dolugyny, senagat desgalaryna birinji kurs wagtynda, birinji kurs wagtynda. Şo gorkulaňyzy ýeňden şo häzir men zawod diýse, men özüm zawodda işläp gördüm da. Gaty çylşymyz akylyma gelýär. Mende şonam sizden soraýyn diýip oturýum. Zawodun bir şurbit ýa bolsa men şo şur tapjak bolup getirýän başga zat bolup çykýar. Ol bärde ýerli önümde bolsa Hytaýdan zakaz etsem, o gelen zatdan o gawat gelmese gaty çylşyrmy prosesde zawod. We zawodun gowrumy uloldukça öndüren önüminiň ýa-ni uly önüm näçe uly ýa näçe çylşyrmy önüm öndürdükçe içindäki gerekli şaýseplerim kıyın bir hili çylşyrmy bolýar da. Siz onu öňünden tejribeňiz bar, siz bir hili gorkusuz gir bildiniz da onu öňümçilik. Şo sebäp boldymy ýa-ni muramar diýdim. Şo zawodda işlendiňim elbetde ullokan goşandy bolanlar. Sebäbi her bir işin düýbüni görseň, näsen jurnalistlik işini gaty bolup edýär. Diýmek mundan öňki geçen ädimlerde şul uğurdak käwr tejribeler edinip sen üçin garanky der. Men üçin hem zawod kurmak, zawodda enjeme işgäri işletmek, her bir işgäriň nähile garamaly, her bir işgär işledende şol işgäre sen öýüne maşgalasyny eklemäge, çörek gazanmaklygyna sebäp bolýan diýip garamak. Onuň wagtyna işgärleň wagtyna aýlygyny berip bilmeklik üçin aýlyk günni belgilenen wagtda
telekeçilik de bu käwat guruluşuga köp pulun gidýär dänim. Aýlyga pul tüýşürip bilmeýän ýagdaýlaram durmuşda garşyňa çykyp bilýär. Şo ýagdaýda gidip öýümi mady 2 sanat, ikinji öýümi satyp adamdan aýrylyp beren ýagdaýym boldy. Şoňa kwagtlar boldy. Sebäbi her bir adamynyň aňarsynda öýünni şondan gelmelik pulu garaşy oturan maşgalary we çagalary bar. Şu mesele şonukdan nazar meseledi. Onu telekeçilik ýöne bir pul gazanmak däl, ýerini gaýtam adamlaryň alada elindäki işden adamdan aladysam etmeli onu telekeçi diýenler. Mecbur edaýmady. Sebäbi seninle işleýän adamlaram senden oňa bolan ihlasy görmeli, oňa bolan ünsü görmeli. Olum sana garşy, senin oňa berýän işiňe ýa-da öde edýän işine garşy şol ihlas bilen işlemese, ihlasyz edilen işten netije gowy bolmaz. Ana şonuna gorku bermeli ýa-ki o dapşatyňam döwler, enjamyňam döwler. Esasy işleýän işgärler bilen dogry dil tapşyp, olaňam ýagdaýyna düşünüp, men başlyk diýip burnuny ýokary galdyryp gelmek bilen ýa-da daşyndan seredip telekeçiler aýyaman baýy bir maşinlarda, herkilik ýagdaýlarda gezip görler diýip kän işebeden aktar şonça pullar wadyp pikir edýärler. Telekeçilik diýmek, eger talipler üçin aýdýan bolsam, telekeçilik ýa bir işi gurnap ýöretmek diýmek, hemme işleýän işgärlerden adından 2,5 metre köp işlemek diýmek. Telekeçi diýmek adından 2,5 metre köp işlemek diýmek, ünsüňi, pikirini, wagtyny şoňa aýyrmak diýmek. Hatta her kimiň öz maşgalasam şu meselede maşgalada telekeçi bolan ýollaşyna göz yummaly bolýar. Sebäbi işleri gurnap urup durmak üçin hakykatdan bar ihlasyn bilen ençe wagtyny harjamaly bolýar. Wagt diýmek näme? 24 saat, 24 saatyň 7 saatyndan ýatsaň, ýatyp geçirseň näçe sagatyň alýar. Ne şu wagt şu podcastym misal akşam 9:30 ýazyp otursa, sebäbi gündüz siň işleriniz, başga işler aladalar bilen yetişmedik. Şoň üçin telekeçi problemalar bilen dostlaşmaly. Telekeçi problema bilen dostlaşmaly. Sözüni dogry hasap edemek. Telekeçi hiç bir problemasyny şu gün çözmän ertire goýmalylar. Sebäbi her ertire goýulan problema goşmaça her biri 10 problema döredýär. Problemalaryny köpürdüp gitmek islemeýän adam gyska wagtda çözüp gitmeli bolýar. Desene çözüp gitmeli. Kerebe meňdiýär. Möý ullukan kerebini diýip ortada oturýar. Siňe kaptarlaryň geçip barýaka, egerde bir eljaşy kerebin ucuna degenne şonu akurat nedip çıkarmasa, vızırlap gıykılıklasa ikinci elem yapışar. Yine panik etti, üçüncü ayağı, eli ayağı bulaşıp kerebin ortasına tarap, kerep böyle çekip başlıyor. Eğer de şu siňe başta elini akurat çıkaramolsa di, halas olma şansı köpdi. Yani bulaşıp da eňere boluşy gaty bulaşdy, ondan soň näçe tejribeli telekeçi ortada onu möýýär. Telekeçi diýmek ençe zady ýöredýänler üçin problemler destine gyska wagtda çözüp bilýän, dogry çözüm tapyp bilýän adam diýmek. Sizde şuňaly ýagdaý bolýarmy? Başga telekeçilere de aslında men sowal ýüzlenýän. İşiniz ululup barýar. Nekçi foto studiýany ýöredýän ýaly dälle. Ululup barýar. Mena şu taýda bar. Şunu kitabyny okumaly, ýa şoň bir maglumatyny almaly, ýa treningini almaly. Maglumat üçüncülüğüme hükmen gerek kellendak bilimleri bilen zatlam täzelemeli diýen bir duýgu bolýarmy? Duýgu däl ol, mejburiyet. Her bir ädime etajy diýip hasap et. Ömrüň geçdiňçe, tejriben köpörlügiçe sen o etajdan basançaklardan bir-birinden basyp gidip barýan. Ondan käbir ýere gelýän. Mysal üçin 4 etajly domy 4-nji etagyna gelýän bolýan. 9 etajly bökmeli bolýan. 9 etajly zaýa bökjek bolsam, eýam ol 4 etajly zaýdan 9 etajly zaýa bökmeklik üçin düýbünden işini başgaça gurnamaly bolýan. Sebäbi ýan kaýdanım 24 saat we 7 saatny ýatýan.
Eger de işgär sanyň 10 sanyk işgäriň bagada işgäriň 40 sanyk bolýan bolsa, diýmek senin fizik tarapdan wagtyň yetmeýär. Ýok. Bedeniň yetmeýär, wagtyň yetmeýär. Diýmek işgär sanyň 40 bolýan bolsa, olary täzeden başgaça gurnamaly, kontrol sistemalaryny başgaça gurnamaly. İşi ihlas bilen ýöredör ýalyk. Bulary işleme höwetlerini spesialist saýlamaklygy, işgär saýlamak bir gaty inçe mesele. Spesialist saýlamak işini dogry bilýän ýa-da dogry edip biljek käbir we gaty gowy bilýär işini ýalta edesi gelenok. Käbir we ýaman gowy işläsi gelýär, bilgisi ýok. Ondan her kimin okuýy başga. Näsen jurnalistliga gitdim. Men suratçy boldum. Käbir adama fawry ýetenek bir zat kompýuteryň başynda oturup ýazmagy, käbir bolsa şondan lezzet alýar. Adamlary etdirjek bolýan işine görä saýlamak, dogry saýlamaklyk. Ondan okuýyplaryna görä dogry saýlamaklyk, olaryň işi edip bilmeklerini dogry ugrukdurmaklyk, haýsy maksada yetmek isleýänini telekeçiň ýa-da näme işiň eýesiniň düşünjesini, kellesiniň içine içim girip bilenakda. Standardy sanmaly bolýarmy işgärler? Mysal, diýdiňiz ýa-da bir kompýuteryň başynda oturmakdan lezzet alýar, bir sabr edenok. Bir gezip işlemek gowy, bir oturup işlemek gowy. Biri aly gok edip, jaň edip, pir tutam edip işlemek gowy, bir bolsa spakoýny, dymdyrslyk ýerde işlemek gowy. Ýöne siz gurna jokmuna, terke jokmuna, şonuň bary bir hem her üçinem aýratyn düzgün çykarman. Bir standart salmaly bolýarmy? Standardy salmaklyk odady bar. Praýylar bar. Bir iş edip oturýarkan beýleki işgärler işlemekligine päsgel bermeler diýen praýylar bar. Men gyýkyryklar işlemeni gowy, men gyýgyrjak içim moşatjak. Beýlekere päsgel berýän, bolýa gyýgyr ýa bardaşa çykdy gyýgyryp gelýär. Beýleki ýuwaşy işleýäne oňa ýan ýok. Ýöne o her kim iň esas praýylasy beýleklere päsgel bermejek şekilde. Aýlap duran mexanizm işläp durmalar, mexanizma özüne mene freelance arkaýyn işler ýaly, o da diýen maksatlaryny goýýan esasy. Ondan hem öz görüşmi aýdýan, men şu maksada şeýle ýetmeli pikir edýän ýa, sen näle pikir edýän diýen. Kim işede özümden köp bilýän işler aljak bolýar. Köp telekeçi ýa-da köp iş ýörediji özünden pes bilýäni ýa-da pese düşürmek gerek düşünjesi bağ bolup biler. Ýöne men özümden köp bilýänleri gözleýän, sebäbi özümden köp bilýän işler alsam menem köp zat öwrenýän. Aneme olanokmy? Depäňe çykanakmy diýen? Ýok, depäňe çykmagam däl. Aýbyl menden gatakly meni allap o ýa-ni artykmaç işler edip belki telekeçiliň içinde öz telekeçiliğini edip gatakly bolup oňar gorky ýokmy? Näme Walkoh boýatsa влесник adit diýen. Orsa şowlin nähilek diýen. Men öz halkymyza ýamanlasym bilenak, men şop bitin düşünjeli adamlaryň bagy inansadan we hiç kim gözüňe teredip oňarek düşünjesi bardygyny aýdanak, ýöne ençe işler, ençe ýyllar işledip görken adamlardan az köp psikolog bolýan da düşünýän da. Ana düşünmek gereken şey diýen. Gaty gürkünç aýdaýan sana. Biri şoňa sen alla otalyp ýa-da birine bir iş edip olan seni şol işte ýarty ýolda taşlap giden olsa, şol işte çeken ziýanyň 100 miňler şaman adam bolsa, şol waka sana näme berdi? Tejribe berdi. 100 miň manatlyk tejribe. Ýöne şo tejribeň bahasy 100 miň manat ekeni. Devrana birazrak har önümüz var da aýtsak, ýeddiğini öndürýän, näme ölümler öndürýär, näme aýratyny bar. Bu siňine marketing ofisiňizde şuday, gelýär soryn,
Türkmenistan'da men tanıyan ähli brendlerim diýen ýaly şolaryň tor bolup ählisi diýen ýaly sizin müşteriňiz. Olary bärik getirýän zat näme? Näme ütköşükde döndürýär? Näme ütköşükde döndürýär? Iň esasy illen tapawutlar döndürýär. İllen tapawutlar gyýs hawatyň içinde elbetde täze bulatlar, täze başga döndürýänler çykar. Bu da bolaýmallar, bazarın talaplary bolýar. Ütköşük edýän adamlar bir esasy ekologiýa tarapdan arasa, ekologiýany hapalamýan. Ekologik taýdan arası diýmek, ýa-da ekologiýa ziyan bermeýän diýmek näme diýmek? Ekologiýa bilen daşmyly gurşap bolýan tebigatymyz. Daşmyly gurşap bolýan tebigatymyzda mesela şimdi plastik paketler, bir yamanlatmam gelen plastik paketlerine ulanandan soň zyňylýar. Bir maşgaly bir hepdede 70 tane bir aýyň içinde 70 tane plastik paketiniň ýanakany. Tele marketlerde mut berilip dur, öýde üç ýa motorlaryň talýadyň ýa motorlaryň içine beýlekler salypdyň ýa bu plastik paketlerim gaty berik zat çüýremeýär. Orçada живучий diýär. Ýagşdan hem çüýräne. Günüň ışygyndan hem ultrafiolet ışıklardan hem çüýräne. Toprakda da çüýräne. Howada da eräne. Bu gaty nähilek diýeli? Gaty живучий zat ýöne şu plastik paketiň polietilenin içinde düzüminde saglyga gater we ziyan berýän maddalar we sebäbi nebtin galmysyndan öňürilýär. Ve saglyga ziyanly biz näme bilýäs? Ýa-da mysal diýeli temamyzdan çykmaly. Şu taýda ekologiýa barada näme diýerler? Ençe bir aýda bir maşgala 70 tane plastik paketiň ýany bolsa, bular ahir bir ýerde zyňylýar, köçär, zyňylýar, şemarla uçýar. Onu sığırları ýer, diýöler ýer, goýunlar ýer, olaryň etini ýene kim ýer? Adamlar biri ýer. Şoň düdümnäki ziyanly zatlar olaryň aşgaryna geçýär, etine onu biri ýer. O plastik paketleriň içine goýulýan zatlary alma, hiç ýugulmaýan zatlar we kişmiş, pisse, maňyl, çörek aýratyn bolsaýmy. Çörek hemmämiziň her gün ençemegedek ýýän adamy. Hökmän ýýän adamy we çörek diýilýän zat ýugulup ýýän zatlar we çörek diýilýän zat gyzgynlygyna bir zatyň içine goýulýar. Gyzgynlygyna plastik paketiň içine goýulýar we oň düdümden hemme saglyga erbetýän zat. Men hatda ne derejede ýanlygyny aýdatmam gelen akşuat ýadygyda. Özleri her kim internetten barlak görürler. Näme furan gazlarynyň edýän adam düdümine, bedenine edýän zatlaryny furan gazlarynyň gatullykan berýän ziýany bar. Gyzgyn çörek plastik paketine girenle göni 40% ýermeşe. Çörek ýermeşe, o çöregiň tagamy mütdiýär. Onundan adam ýer, içine gidýän zatlaryny kontrol etmeler. İçine bağışta olan erve saatler ilk koyuyormayan. Yani şu taýda bilmän ýeňde ve bunu her gün aýtalýar. Allah Taala bedenimizi gaty güýçlü edip berýär. Her hile karşı durup biljek. Yani her gün aýtalap dursaň o maddada ýöne her gün içine baryp dursa nämedir? Bir gün bolmasa bir gün bir ýeriňi daýlap başlar. Bir ýer derece elter. Ama siz näme çözülýär? Yani kagyz paketleri ödürlýärmi? Yani plastik ýa-da. Men şu düşünje bilen kagyz paketler ýeketek diýene bu standartda SSR-da da Türkmenistan'da da dünýäniň beýleki döwletlerinde de ýeketek iň esasy kagyz gabynyň içine goýulsa, gyzgyn bolsun, sowuk bolsun, tapawdy. Hatda demalýar kagyzdan içindäki mäş, maňyz, makaron, beýle könlü demalýanlygy sebäpli içinde olaýdan döränak içilip bakteriýa. Hiç döränak, sporlar döränak. Howasy alyp gaýdyp döränak. Hop ýa-da restoranlarymyzda gyzgynjyk fitçi tomsan bady, salyk goýýar, myjyk suw bolup gelýär. Näme üçin howadan demalanak?
Näme boldy? O plastik paketden ýa furanlar ýene ona da geçdi. O näme näýär gidýän ýene iýýän. Biz ýene esas olarmyzdan çykypda ekologiýa meselesinde. Ne ýanky plastik paketler hiç şeýle tebigatdan aýrylyp gidenak, 1000 ýyla çelli ömrü bar. 1000 ýyllap ýok bolmasa her maşgalada dünýäde 7,8 milyar dünýäde adam bar. Ona 3'e bölsen ýa-da 4'e bölsen maşgala çykýar. Şu maşgalaların sanyny 70 pakete aýda bölsen bu dünýäň 100 paket alyp barýar. Ýöne kagys şunem näçe agaç kesmelerdi. Kagys şunu agaç kesmeli. Kagys şunu agaç kesmeňem kadrlaryny goýupdyr Ýewropa döwletleri. Esasy bu agaç kesme meselesi Türkmenistanda agaçdan hedilet berenlerden. Ýewropadan Esasy Ýewropada olar öz standartlaryny goýupdyrlar. Bir kesilen agaçyň ýerine 4 tane agaç ekip 5 agaç ötmeli. Olaryň tokoýluklary şeýle bir ullokan, bir gyrasyndan girip entek ortasyna ýetmäkä. Beýlek tarapdan 5 agaç täzeden çykýar. Bu önümçilik diýip hasap edin. Bir önümçilik, hasaply bir önümçilik. Şu aýlanyp duranyň entek ortasyna ýetmäkä eýýän 5 agaç ullokan agaç bolýar. Şu derece hasaply edilen standartlar var, öz standartları var. Ondan bu kagızady zyňaňda tebigatda eremen, gitmän, birinji ýagşda erek gidýär. Näme urulýar? Döküne urulýar. Näme zat dökün? Peýdar zat. Bu diňe torba dälle bu gyzgyn iýmitler bar, pizza ýaly ýa-da sandwich ýaly. Şolaň kagys gaplamalyň içinde bir hemme kagızdan iýmite gawat gelýän kagızda karobka şeklinde ýasalýan kagızlaryň bir näçesi iýmite gawat gelýän kagızdan etsen gymmat düşýänligi sebäpli olar iýmite gawat gelmeýän standartlarda öndürilýärler. Ýöne edil zakar edilýän pizza ýa-da beýleki iýmit gönşan özüne degmän şol arada bir ýörüýte iýmit kagyny satýar, iýmit kagyny alyp pizza bilen karobkaň arasynda ýokman iýmit kagy bolmaly. Dinleýijileriň hemmesine duýdurýar şunu, bilsinler. Sizin saglygyňyzda eger restoranlar pikir edýän bolsalar, onu sizin iýmitiňiziň degijek zady plastik paketden bolmaly, iýmite gawat gelmeýän karobka da bolmaly, ýokman arasynda iýmite gawat gelýän standartda ýasalan kagızlar, yağ geçirmeyen kagızlar o. Kagızlar dürlü. O A4 kagızı, afsetli kagızı, o kagızı hasap etmeyen. Kagızlar gati tapavutlu, yağ geçirmeyen, ullukan temperatura çıdayan pergametli kagızlar. Yağı 12'lik derecede değilyen, yağı neçe vaatla içine metke koysanım, ençe aylavam yağı daşına geçirmeyen pergament kagızlar. Kraft kağıtlar biz esasen kraft kağıtlarla gidiyor. Bu önümlerde men arzulamyň biri Coca-Cola'nın ýetine sorakdylar. Sen arzuwuň näme? Ýa hem merine satýan diýipdirler. Men arzum her bir maşgalanyň öýündäki grandyndan Coca-Cola atmak diýipdirler. Men arzuwumy sorasam, men arzulamyň biri Türkmenistanda şu çörek gigiyenasyna üns vermeklik. Çörek gigiyenasyna adamlar gönümel elini degirmezligi. Çörek bişenden getirilen soň, getirilip magazynyň polkasyna goýulandan soň her bir adamynyň elläp bilmekligi bu gigiyena tarapdan dogry däl. Şunu şol uğurda bir ädim edip bilsek, şol uğurda bir önümlerini kabul ettirip adamlar tamdırdan çıkanna ýa-da odak peşten çıkanna gönüş otarda kagır gaplansa bu derläp gyzgynlyk sebäpli derläp suwakana kagır demalýar. Iýmite de ziýansyz. Ondan soň şu kagır gaplarda ondan gelip getirilip magazinlardan getirilip goýulanna da polkalarda da kagyrda durulsa adamlar onun elläp şol yumşak mı dämi ellerini kagıdyň daşyndan ellese. Her kim ellerinin içinde mikrop barmy, her türlü adam bar. Şu gigiyena meselesi bir çözülse, men ullakan arzularym biri. Döwrana bir ýaşlaryň bir duşlukymyň birine bir atdypdyňyz.
Studia merkezindeki studiýany açan wagtlaňyz. Öňüňizden geçip baran her kim ene şu men klientim şoň jüzüne pul almaly diýip bir değişme hangda diýipdiňiz da. Şoň bilen baglaşdyňyz. Häzirki ýagdaýda belki ütkedim, şoňdan belki uruýun ütkedim, şoň bir telekeçilik ruhy näl bolmaly. Şoň ýaly mysal gazanç bilen gowy hil önüm arasynda gidip gelýär adam. Gazanjam etmeli hilim gowy. Telekeçiliğin asıl maksady gazanç etmek, pul kazanmak. Ýöne pulu nähile kazanmak? Haram ýol bilenmi, halal ýol bilenmi, faallamak ýol bilenmi? Halal täsir bermän, ziyan bermän, adama bir hyzmat edip ýa-da bir işini bitirip, bir mätäçligi ýerine ýetirip, adam şu mätäçligi bitenligi sebäpli şonuň garşylygyny öz radyçylygy bilen töleýän tölegi ve şu tölegin içindäki senin gazanýan pulun halal gazanan pulun. Yani o misal men nähile size aýtdym. Şu Sowda merkeziniň içinde şoň işimiz günlük. İşimiz näme? Suratçylyk. Adamlar gelip men dokument surata düşürdiýmese düşüreňak. Sen önüm öndürmeli. Ne şu kağıt paketi öndürýän bolyp kağıt paketi öndürýär, ondan soň görkezýär, ondan soň müşteri satyn alýar. Suratçyň önümi näme? Surat. Suratçyň önümi surat. Suraty näde etmeli? Düşürmeli, blokdan çıkarmaly. Egerde müşteri gelip sana düşmese, sen onu ağaç oturmalymy? İşsiz oturmalymy? Ýok, sen önümü döretmeli. Önümü döretmek üçin sen önümü döredip biljek. Potensialny müşterilerini gözläp tapmaly. Ol sana gelýänçe garaşdan, uzak garaşak bolsaň, özüň üstüne gitmeli. O gadanja sagajygy bilen barýamasa, sagajygynyň düşürip başlaýan suratyny, o gadanja surat düşürip, hani eýetine sıfıra goýançy eýetine, ejetine, kakatyna görkezýän, şoň göwünni yaratdyrýan, onu mejbur sataňak. Onu kommunikasiýa da berdi, psihologiýa da onu. Psihologiýa ol adamynyň göwünini tapyp, onu gerekli önümi öndürýän. Gön ýörek ugruna. Şu gerekli önümi öndürmek üçin bir gyýdyň ýanyna barjak bolsa ýaşy bolan pikir edip durýar. Barsan bir rat diýermike? Ýok, ýügümüň çekdiýse nämedem diýip ençe ýaşy bolanlar, ne studentler gorkup ýörenler köpdir. Ýerde suratçyňam ýagda ýegerde öýde üstüne gidip, müşteriniň üstüne gidip, müşteri bolmaýan adamyňdan müşteri döretmek üçin üstüne gidýärmasa, barýarmasa, burada uğrunu tapıp düşürüp, şondan önümi öndürüp, şol önüme satmak üçin dırjaşýan bolsa, dırjaşmaklyk üçin onu ýanky düşünje bolmaly. Oňa tarap gitmeli. Sen çagyryp duran ýok, dogry şu ýagdaýda. Ondan soň men özümdäki düşünjäň şeýle tertipleýärdim. Şu adamlar şu o gadanja çagajyklar bilen geçip barýar. Olaryň jügüsinde halal gazanan pullary bar. Şu halal pulny menem halal näde goýunda gazanyp bilerim. Hani şoň ýanyna baraýyn, nänem şu çagajyklar düşürüp başlap önüme öndürüp, ondan oňa satyp, şu puly önüme alaýyn diýip özüm motiwiýet edip görýän, barýan, uğurlaryny tapýan, käbir gyýgyrýar, gaharlanýar. Sen gaharlansaň ondan hem odan düşýär diýip terden düşürüp başlaýar. Ve yaman geň alarsyň. Şu Sowda merkezinde men uzak wagtlar işledim. 3-4 ýyldan soň, 5 ýyldan soň öňrägem ýene şu müşterilerim köpüsini tanýan, olar bilen gowy gatnaşykda bolýardy memişe. Prinsipim var, hiç kimin göwüni ýykylmalar, hiç kimin göwüni galmalar. Bir göwüni ýykyp biljek adama da men zaňyz ýok. Men bu käwat pikirlenem, bu Döwrana bir işgärni işden çykarmaly bolsa, aýyrmaly bolsa näde aýrýak diýip. Hiç kim göwüni ýykanat. Yo işgärleri aýyrmak maksadyna medinema. İşgärin her bir işgärin öz etmeli borcu var, etmeli düzgünlama sellemname. Wezife borçlar. Wezife borçlar we wezife borçuny ýerine ýetirenden soň men işgär özüm satyn alamaga. Men ol işgärin etjek zähmetini garşylygyna tölew aýlyk ödredýän. Olam diňe aýlyk alyp o zähmetinden bermejek bolsa, o garşylyk Sowda bolýar. Onun meni fiýlamadygy bolýar. Onam oňa ýarak ýagdaý bolsa çagyryp aýdýan, ýa gaýrat zähmetin ber.
Ya da pulum ben. Yakmedin vermeyecek olanam karşılığında pul talep etmese vermedik zaten hiç de talep etme hakkın yok yani. Onu yöne koyacak ana düzgün onu. Düzgün gat yöne koyacak. Vapsa durmuşun yöne koy. Durmuş kıyın dağıt diyara durmuşun düyüp o da adına düşünmeyen aydiyalarını durmuşun yara kıyınan derler. Durmuşa gatı yöne koy edip ve doğru uğruna göre yöresen durmuş gatı kıyın ne? Durmuşun pravilasını düzgününü doğru koyup çoğun göre yöresen işgarlığın söğüş ya da gaharlanışıp görmem gerekir. Sen şu işin karşılığını hatta yığına giden de şey diyeyim aydiyan. Bana aydın diyen. Eğer de sizin aylığınız diyen. Ne mesela sen aylığın diyen 3500 manat diyen. 3500 manat aylığın diyen. Şu ayın sonuna vakti gelenine gelip Döwran bana aylığın ver diyen diyen. Şu bu kalsırmadan alanda diyen. Şonun 3500 diyen 2500 verilse sen ne edersin diyen. Bana yine Döwran ağa diyersin mi diyen. Değil mi ya? Men hakymyydın diye gıykılıklap başlarsın yani. Yani edil şu şekilde yani. Sen işte dokuda başlamalı olsan, sen hem her gün saat 10'un yarına 10'una gelýän men hakmyýan diýär. Eger de etmeli işin şu olsa, ol etmeli zadyňam 5 günde bitmeli olsa, onu 15 günde süýnürýän olsa, sen men hakmyýan diýär. Doğru. Düşünýärmi? Onu men hakmyýan olsam öz pulundan birazcık kemirse ullokan waka tudurýarmy? Diýmek bir düşünşem wagtyan sen öz ýoluna men öz ýoluma diýip aýdýar. Simple. Nothing personal. It's just business. Nothing personal. It's just business. Neme Döwrana ýene burada da aýtypdyňyz da bu ýaş telekeşler mekdebine özüňiz hem çykyş etdiňiz. Bir közem şeýle mihman okmuna geldiňiz. Şonu ýaşlara bir aýdan maksadyňyz bardy. Ýaşlar şu taýda aýdyrýan maglumatlar, gymmat maglumatlar, muňa adamlar pul berip alýarlar. Siz bolsa bärde muhtaç alýaňyz. Şonu pul törep alan ýaly diňleň diýipdi. Adamlar esasen şu taýda ýaşlar bardy. Belki şu wagt talip ýaşlanmaz ama hakykatdan egerde gymmatly bilgini köplenç daşary ýurtlarda pula satýarlar. Hiç bir kitap muht derler. Doğru. Hiç bir gymmatly bilgi muht berilýänler. Daşy şu applicationlar var ha. Şolaryň muht berýän bölümi azajyk ucundan dağdyrýanlar. Eýeri pully pul çykar diýenler. Ona adamlaryň gözünde eger pul berip alsa gymmatly muht bolsa da gymmaty ýok diýip pasap edýär. Taliplanmaz belki ýaşlar gymmatly zatlar gymmatly däl wady saýgarmany oňarmaly, seljermany oňarmaly. Hakykatdan hem özlerine gerekli öz durmuşlaryny üýtgedip biljek bilgileri muhtam tapsa ýa-da bir muallimler aýdanna özlerine bellek koyup durmuşlaryna geçirecek bolmaly. Adamynyň gelejegini nädip bilip bolýardymy? Nädip? Şu oku talipler ýaş wagtlary şolaryň gylyk käfiýetleri öz däpde sur diýmänleri özüniň gün tertibine seredýän şol adamyň gelejekde näme plus minus näme gerek boljagy agda känne däl. Känne näme boljagy belli. Şu enlikler bilen, gündelik enlikler. Sebäbi günni oýun bilen oýnap geçirýän bolsa, bizlerek boş saatlaryna gezip ýören bolsa, ýa-da ýatyp geçirýän bolsa, ol adamda näme bolar? Alma biş agdyma düş, oň ýarak sat ýoga. Oň ýarak sat diňe baý adamlaryň kakasy diýiri wagty bar. Kakasy giden soň ýene o zähmet çekmeli. Kakasy giden soň ullokan baýlyk goýup gitse de, o baýlyklary gaty gysgawatda ýok edýär. Sebäbi ol adam gazanmany öwrenmedi, diňe ýok etmän sowmany öwrenmedi. Sowmany öwrenmedi. Elinde näçe milyon dollaryň bolsa, eliňe alpçak adam, akylly adam köp. Döwrana anne o gyzykly gurrunlary berdiňiz, bu maslahatlar dogry men özüm ýa-ni şu
reportajy başlamaka ma jurnalistka barada da gowy maksatlar berdiňiz da öz gazanan tejribeleriňizden. Sözümüzün jeminne ýaşlara bir iki kelam söz aýtsaňyz, bir maksatlaryňyz, nesihatlaryňyz berseňiz. Aslında ýaşlar aýtmalar da köp. Ýöne ýaşlar iň esasy ýanky enliklerini täzeden tertiplesinler. Egerde bir ok atýançy okuny 1 santimetr atanda biraz gyşyk atsa, okun degen ýeri 2 metr ýalňyş barýandyr. Şoň üçin näçe ýer özleriniň enliklerini düzelip, özlerine ulmak maksatlar goýup, haýsy şo ýetjek maksatlaryna göre özlerini taýýarlasalar, näçe ýer başlasalar, şonça da ýer maksatlaryna ýeterler. Ömür olar üçin tükenmez ýaly bolup görnýänler, ömür gaty gysgawatyň içinde geçip gidýär. Ömrüň 3den birini ýatyp geçirýär. Ondan enliklerini ömrüň 3den 3'üne ýatyp geçirýänler bolsa, netije bolmaýar. Şoň üçin birinizden enliklerini düzeltmek diýmek näme diýmek? Maksat goýan adam, ýa-da maksat goýan käri ýa-da ýetmek isleýän maksady näme bolsa, şo maksada göre, şo maksadynyňki, mysal üçin ul biznesmen ýa-da daşary işler ministri boljak diýip maksat edenden 8-nji klassa batym. Sebäbi dostumyň kakasy daşary işler ministridi. Menem daşary işler ministri boljak diýdim, soňra ak kagdalyndan ýazdym. Daşary işler ministri bolmak üçin nähili kaçdylar gerek. İnglis dilini bilmeli ýazdym. Halkara gatnaşyklaryň nämedigini bilmeli. Adamlar bilen gürleşmäni, ýerine göre oturmany, turmany, gürleşmäni bilmeli, öwrenmeli. Adam gatnaşyklaryny gowy derejede bilmeli, psihologiýany bilmeli. Diýip şu şu wagt men öz görüşime goşdum da, şu 8-nji klassa näme görüşüm, maňa da İngiliz dili bilmeli, zatlar diýip şolar ýazyşdyrypdym. Ondan şu zatlary öwrenmek üçin uğruna çykdym. Hemen şu İngilizcem gowy bolsa, şu wagt uğruna çykanlygym sebäpli. Ministr bolmadym ýöne şu taýdaky özüňize goýan maksatlaryňyz, enlikleriňiz size şonu gazandyrdy. Maksatlam üýtgedi soň söwdegarlyga geçdi ýa näme diýin? Student baltym, sunotdan biraz okuýym bar ekeni. Ondan çöregini adamlar soň dowam etdik. Başga näme diýin? Ýaşlar üçin esasat günni tertiplesinler, maksadyny dogry goýsunlar, şo maksada ýetmek üçin etmeli zatlaryny dogry bellesinler we şo belleýän zatlaryndan ýerine ýetirjek bolup uğruna çyksynlar. Eger şeýitmeseler, gününü boş geçirip gören adamların şemal nire olsa şondan hem çıkarlar. Ömürem gıysa aýdyşmaýar. Bu jaga güýçlüje günleri, ılgap gören aýaklary hemişe ýanlaryna bolmaýar. Ýa-da şeýle bir kursdaşlygyma mysal berýänler, 92-nji ýyla gidenimizde biz 40 oglan olup gitdik. Ondan arada 40 oglan olup gitdik. 2010-njy ýylda eýem 4 santy aradan çykandy. 92-2010 näçe ýyl arada? 18 ýyl. 18 ýylyň içinde 10% azarlyk. Ýönem 2010-njy ýylda biz ýaş entek. 18 ýylda 10% azarlyk. Ve şu 4 oğlanımdan hiçbiri okap ýörkä kellesiniň ucundan hem geçen akdy ýer öler diýip. Ya ýer başlaryna birler geler diýip. Ve haýsy ýalňyşlyklar bilen her biriniň bir aýratyn wakalary bardyr bolun. Şu zatlaryň hemmeti bize sapak bolmaly. Kaçan gitjegimiziň belli därligini, güýjümiziň hemişe öňküýärek bolmajaklygyny okuyuplanmadan şu beynime ukamady alyp duramasa, bu okuymanın hemişe dowam etmejekligini, şu mümkinçilik bagty wagtyna şansyňdan peýdalanyp ýerine ýetirip peýdalanmalygyny, isrip etmeliligini gaty gowy bilmeli. Köp sag bolun Dowrana. Bu gepleşiňiz üçin dogrydan gyzykly zatlar aýtyp berdiňiz. Sizin öz bir
şahannaz usulunuz bilen ýönekeý jetilden täze beşiklere duşarsyp umid edýän köp sağ ol işiniz üstünde ardy. Sağ ol, taňa ömrüňiz uzak bolsun, işin şogly bolsun, bolsun, sogly bolsun. Köp sağ olun Döwran.